Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde aytadi: "Tasahharu fe inne fis suhuri baraka." Sağırlık jegile, sağırlıkta bereke var degen. Şonuň üçin ulamalar aytadi, oroza karmagan adamga erte menen sağırlyk kılışlyk bul sünnet amal. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnet amaly özü de kılgan, bizge höküm de bergen. Sağırlyk kılgandyn eň birinçisi adamdyň denesine güç kuwat berет. Sağırlyk kılıp oroza karmasaň Allah subhanahu wa taala şol günü sana deneňe güç kuwat berет. İkincisi oroza karmaşlyk jeňil bolat. Üçüncüsü niyet bekemdiret. Niyet kılganda oşol ete menen turup niyet kılganda oşo sağırlyk özü niyetin orduna jüret. Men oroza karmaýmyn degen niyet bolat, niyet bekemdiret. Anan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sünnetine amal kılgan bolabız. Jana sowapda da bereke bolat. Tasahharu fe inne suhuri baraka degen oşol dünýälik bereket de bar, ahiretde bereket de bar. Oşoň üçin ahiretde dagyn bereke bolat. Oşoň üçin kursagyň tok bolsa dagyn erte menen turup alyp fajrga jakyn kalganda jok degende bir çyny suw, çay, je bir uttam süt, je bolsam nan jep koýgany jakşy nerse, bul bereke. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinde bereke bar.